Salam mehribon dostlar. Salam, bize ken garasan hormatly tomoşaçy. Köp garaşlardyk. Yaş geçi, yaş ile biri tomuş edýän bolsaňa wagtyňa da hoş geçigine arkaň kepil geçip bilýär. Bu wagty menem gow geçirjegime kepil geçip bilýän sebebi bu onja haçandan bäri ýeňip göremjak. Sebäbi soňky göremede gepleşe ýapmaly etdi. Sebäbi iki ýerden ýyly nutulum bolyn. Atamjan gepleşe ýaparly gowy ýa perrife gideli özüme geleýin, öz huşumdan altyn olsa pikirleýin, soň täze güç bilen, täze komanda bilen ýeňiş kazanjak diýip geldi şu. Ana şu maňa ýeňiş kazanjak adama men bugün çağırdım. Gelin onu wagt geçirmänjik tanşaly kim käwil biri ýeňip biläjek. Oluglun özüne gowny etýän, oyunlaryň hemmesiniň meselesini çözýän Anton Zazulya. Kim? Anton Zazulya. O bizim elektrik moda diýäňmi? Kim edi Anton? Kim Anton o? Elektrik Sopranoman. Bir gelsene. Ты воин. Зазуля. Здравствуй. Валейкум салам. Прошу. Что, ты готов проиграть? Я готов, но мой напарник не готов. Он никогда ни в чем не проигрывает. Мы его Ты это подготовим. Подготовиться? Ого. Я так не думаю, потому что ваш соперник kölemek deňagady. İlk top gelejekdi galayp sebäplen üçin şu sözi galanok. Oluny bir aýdymga da men starik derle, starigim bolmasa da haýsy döwürde aýdym çykarsa da elbetde şu döwrüň dinleýijilerini özüne çekip bilýän Kızlar Beats. Kim bu? Süleyman Uşakov. Kim diýip bilmerdiňiz? S-Beater bugün belirlenipdi. Mihibedenden tanşol. Tamam, salamlaşma. Ben uçak diýenler şular. Selamun aleyküm. Ben uçak diýenler şular. Sen konu mektep diýen ýok. Uze. Adamlar bar diýenler için. Yer bolýar. Hoş gördük. Süleyman, Anton, köp sag bolun, çaqly kabul edip geleňiz üçin. Azda kana gepleşiňiz bilen tanışdyňyz. Bolýan meni. Yo gördüm, men gördüm. Yara. Asli durmuşda şu yarışlar, şunu ýaly gyzyk oýunlary halaýanmy? Şunu ýaly igra boýda atdyr. Aýny PlayStation oýnaýas? Utjaňmy şunu? Ýa, Arasynda neme oýnaýarlar bular? O logiski soraw jogap berýärler. Onu oýnaýarlar. Oturýarlar şeýle iberden soraw kidad edýän. Anton Esbitra markyn pikirlenme. Gün bilip duran, şonu tutýar da Antony görýän dämi? Şonu da Yok, yalan. Bärde fiziski ýarşýar. häzir görýärsiňler. Onda näme? Mehribon dostlar, biziň gepleşiňimiz jemi 6 sany şertine barat, 5 sany aslamly şertimiz bar. Her gede utýaňyz bir tugalýaňyz. Final şertde bolsa näme gerekdi? Final şertde şol utun 5 sany oýunumyzyň soňunda kim geçse minus 5 sekund edilýär her utul üçin. Şu orço diýen zatlaryny hiç düşünmedim da. Orçu? Täze aýdaýyn. Ya aslında diýen esasy. Esasy. Seyredin. Bay. Final ýani soňky. Soňky şertimiz de. Türkmen diliniň tarapdary. Yo, Anton düşünmeýe bolmasa. Yo, düşünipdi. Olsa düşünemem. Evet. Ben olmasa düşünmeýe. Seyret. Şoň üçin toxu biz hiç ýyl gynanmalar, hiç sada sebebi bizim çoğumuz görünüp duranda. Bize belli Düýünkäli oýunlar aldyňa sen näme bolýanlygyny geçdiňir bitirsetdiň. Da. Ýöne ýeni bir şertimiz bar. Kim utulsa ýürüti bir şertimiz bar, şonu ýerine ýetirmelidir. Bolly. Ýöne näme şertine soňuna daýar. Gyzykly bolar şonu. Ýa-da bolýar Acıman etmeliler 40 gerek. Ondan tiyatro. Yer bolýar sen oturmaçy mane daýar. Yer ona başlaýar. Utuljagyň ýan boýunar. Yo, oýuny ataňam syýlama diýär. Ataňam syýlama, Sopranonam syýlama. Oo, diýsatda. Jogap berjekmi ýa oýunyň bilen ortajakmy? On ýaly şow diýslara jogap beremem. Şoň üçin ara. Bugünkü gepleşigimiz ara ýarjaga meňde ýa. Hipotany Bir de içeri yakmak gerek gelle öldürüp Paris yan o da var ya. İksany dost, hakykatda öz ýüllaryny görkezlerim kadiyan şuun. Bir bolup bakdaşlyk bilen biz başlaýas. Ine şu ýerde 2 tane topçağız var. Biri ak renk, biri sarı renk. Kim ağı tapsa olanlar, şonuň birinji şertimide ilkinji. Yo, ulu başlar, kiçikleri da öyle. Wagşa bolan nokta Süleymanjan gynansaga. Birinji görürler näme Bir şertler. jel bolan alamaşyň üçin. Ak şarik tapmalı mı? Yok, sarı tapmaly. Sarı tapmalı. Oşon üçin Ha. Şutsa siz başlaýan. ha.
Bu diýdi. Sen aýdyp ýa. Menem ol diýip bilýänmi? Yok. Ay deyip biliyorum o. A bolu da ama açıverdi Aç onu. onu. Ah, başladyňyz. Diýmedin gowurtdy. Böyle. Normal. Onda olur. Birinci şertimizde seyredýäs. Häzir näme diýäs? Görýäs. Tomçy delim. Levitasiya synagy. Gatnaşyjy topçagazy stolun üstünden bökdürip, fenin üstündäki howa akymyny gaýdyrmaly. Näçe wagt boldy? Gepbeşigi saklandy ýöne nesip bolsa, şol saklanışdan soňra ilkinji ýeňişimi häzir maňa elektrik dostum Doğru. Anton Safrana alyp berer. Nesip Антон, bolsa. Электронную музыку вот делаешь здесь, ты? вот здесь надо будет чуть-чуть тебе объяснить, Ben çayda что yapayım. и как это все будет происходить. Bilýän men объяснение gerek. Şeyle mi? Gördün mü? Точно. Ben o ta geçip duruvereceğim. Arkayn men düýün repetisiýa etdim o. Bollu bırakacağım. Sana O dön. beýle kadan aýtmadyňyzmy? Ha? Häzir siz näçe sekunda etseňiz biz şondan çalt etmez. Aa, şol. Berekella. Ikinji başsaň şonu sıkyň. Bereke. O yönü uğrat da. baba. İnnin harekete baba. yeri uğrat. Şu var. Yo, men Tepsi gördüm, bol ya. men gördüm diýem de ýöne köýeri diýem. Ha gördüm men. Görýän biz hakykatdan Anton. taýip etdik. Желаю удачи. Не торопись. Будет гудок. Только после этого берешь в руки мячик. Bollu хорошо. Bollu. Berdi duray. Men sana üstünlük arzu edýän. Sağ ol. Başlaýar. Onda iki zadat. Şu zatlar oýundan hemme zat çynlyky. Şöyle. Başladı. Gudokdan soň gönül. Gönül gider. 2 1 Atskok bilen. Aha, gaty der bere. Ay. Bıraçık. Sana sayfa. Bol. Bıraçık. Hayalcak. Bolya. Vah. Bolya. Esasat. Çene. Goloyraktan etten näme şeylece? Ana. Goloyraktan. Yo özün goloyrak düşsene. Ana şeysene. Sen bırak doğumurcuk. Berekella me. Durşuna deredemon. Просто стоит, братаня. Mesele yok. Gördün mü? Qaydiyan çaq duruyor anne. Mage işleýär berdi. Yöne men sana kömek etdim ha boynanla. Sağ ol. Iň esasat sana oýunlar hemme zat çynlyky. Toka başla. Top senki. Bir gedekdi. Oh, canrak ol. Hop. Yat sakla. Yakına kuyşa. Hop, ay! Yok bolan yok. Davay. Hop, bol stop. Ine. Ola bolonu. Siz Sağını bilen zamdım. Yok. Yok. Genet Ruçkadan avtobus çektiren Yok, stop Ferhat, olsun. Ferhat. Sağını bilen zamdım. Вы же вот так сказали. А он вот так кидал. O bolonu bratanya. Şeyler Ya Ya bolem. Ay, dema iyi Ben de mi sağ korkut elimle başladılar. aldım. Şa bolana. Şundan Pozdravляю. meselem var atam. Sağ elin o bilen bolonu. Yo, atam şundan geçmelle eden bolson. Bolurdu yan. Honu gol oylattı ha şuta. Şu an Anlat dedi. benim Ben adım de Benim şey- sonunda kellerimiz hissettiler o. Ha. İnni kere bulur birinci bassa ya. Biz Daha ne şeyli mi? diyenler. Şons Ha, var bollu, ekan. bollu. Şons var ekan. Kasap ne çatamsan? Bir nol. Bir nol. Ha o. Şu nol yat Ferhat sakla. bar. Kan. Nol. Zirkallı uğray. Herkes zeysi bilyanlar ya. Ente oyunun bası. Onun oyunun başı var. İkinci şartımız neyemeka? Gelin tanışalayım. Hani görüyor. Onu da biz uçuşamada. Biz disip olsa bilyasın kaktik durna. Uçyan okoralar synagy. Gatnaşyjyň işi okorany ýokary ýykyňyp, ony guratgyjyň üstüne dik düşürmeli. Dettar ekamıza ken. İnsan sana yeňillik bolur ýalap. Birinji başlayan adamız şeydi koyup berýänmi?
Yo, bolýan beýsden. Mene edemi de diýip birinji başlaýatmamy? Men etjek. Men şey koyjak diýen. Arkaýny koýýardak. Ana. Ho, nämit koýan. Yani Yo, bundan alyňça İtalyança o at ýetirmedi ýadak diýen. Ýöne asly gerekmi bir gedekde goýýan diýen sen asly? yo ýöneter alýansaňa wagt gidýän eken. Ha, şoň üçin men açyp koýjak şunu. Görýän, şoň Yo, birinji yo, isleseňiz beýtmelle islegem bolýar. Yok. edin siz. Otomobil sene ýöne onu Pablaşka diýen ýolara. Türkmençe näme Pablaşka? Türkmen dilin Geçirmaşka. Ha, geçirim lan yani. Ne palblaşka. Süleyman, Şu tapagy am, şu gapdyr, şu gapdyr. Tapaw yok. Süleyman. Sen abyş nahar biş düşlat goýarýan. Awa, Ondan sonra biş düş edýän öýde. awa. İzinin biş düşünemedin edýän ýanky. Ayırma. Ya, Yo, beýdip, bu ne? beýdip öýde gabyzyň saň da öýüňiň alýan. Goýarlar bir erkeklik. Diýmep, sen hiç o taryakadan görmädiň da. Yok, yok. Ha, şeyden görmedin. Ya gaharına da döwüm urwam bol düşün. İkinci sertem aýtdym. Zat zaýlap, näme? Döwlen tarýalkan tölegini soňundan çeýen çykarp berýär. Onu Anton töleýän arkaýyn. Ul diýdiň näme Anton sen? Tamam. Agam töleberýärmi da? Ay burada. Ne. Jogap ber. Yo, Ne yaptın sen ulan? Olar ýaly düşün Yönetim, kommentarýalara jogap beremem de biraz. Okey, howalarym iýdi aýdýan ýa. Bolasyn. Şey etdim. Yo, aýlasaň. Ýa-mı şey etdim, goýsam durdy. Pırladın. O pırladı. Ýöne şey barlap görres, şonu çatratdım. Şeyledim gördim ýakyn ýa-ni. İsnäke. Şeylesiniň. Tapaw yok hiç geli. Özüňe zyňmaňda tapaw. Mena şeýle dopum qadýan. Beýle tapaw yok, sen şorda. Boldy. Bolar bir daha vayda berdi görün oku tarak elini koyma. Bol düşündük abi. Konkretni gatowyşdy, brać prosto. Ne bu ringa çykýan ýa. Boluma. Zaňa men o. Düşündük Ben abi. vurun nettik Amerika var qaytyk şo. Ne yaptığını düşündük. Olaram gepini etti, bizim gepini ettik. Onu tomşaçılığını kendi araştırmacık yatta diyaz. Dedi. Bir tane oyundan hem kat çınla kay. Gitti. Bir gedekti. Tayagro. Sino başlanja. 3 2 Yap. Go. Mer. Yavaşrak, yap men ismerdin. Yo bolano. Ana, gel tadele. Bol. Dinleme, isim. Alsana. Bollu. Ataba. Qyşyrak durdy ýöne Ataba. Atapmy? Hormatly hasap durupda hasap. Bollu. Hatap. Bollu. Sizem şey saklaýan onu. Beýe kyn bolmay? Öý bilemem. Ären çykarma eken ya. Zınk göremem mi? Yana. Elleme. Zat zaýlap. Ellemek bolanok. Öyle bak. Ellemek bolanok. Tedar qyn çaýsy üçin. Ha. Ne. Eredin ne? 21 sekund. 21 sekund. Tak. Siz 20 de sekund. 20 goýçy. Biledir. Bir gerekdir ya. Ne deyip bolsa? Bir gerekdi. Yo, edir beýt. Если вот так попаду, мен şeyle вот глаза закрою, так попаду, bollu tutuş oyun utýar. Dogrymy? Yok, ikinci oyun tutacağım. Bir bolýar. Yo, bu Ýöne üç or owadan bolýar. utýar. Men seretmän. Owadan utýar. Owadan utýar. Seretmän zıngtan. Vah, bolun okta. Ha, bolýar. Bolýan bolsa bolmajakmy? Bolýar. Ýöne sen birinji gerekde şey signal bolýar. Alyp bir gerekde salyp görköz boldy. Ne deyip bolsa? Ne O iki elin nysyan ondan. Нет, 2-3 раз надо промахнуться. А, Условия шеф? такие, да, такие Bollu. Ty условия. соблюдаешь, брат. Bolup gitmeşigler, Tablodadır. gata aňsat gitmeşik sebebi bu oğlanlara hiç ýeli hiç de düşünürmeler. Diňe üstünlük arzu etmeli we esasy sözü diýmeli. Elektrik dälin sen. Şu gerek sen soprano. In the plot, gitme. Да, плотно. Sudatlar oyun ne? Извиняюсь, Anton. сантехник. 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 Узнаешь сантехник koyalım bugün. Turva yok tarelka var. Moyşik sen karot şilerek. Bilen ha. Bilen o. Aytmadan. Tarelka. Santехnika da işte deyip kredi ya da brат. Bırak. Tere. Sudatlar oyun ne? Hemme da çınlaqay. Böyle Başladık. mi? Başladı onu. Başladık. Tayagro. Elin razmin kadyan. O, söyle. Ola bir zat diyecek olsa dinleme. Karas. Yürü.
Aýrylygy. Yeniçek. Göz edenine- Mustafa'da ikinci edin yandan. Näme diýer? Garaş. Hele duydun. Däli. Gözüm yummaly kelin golanda. Sen gözün yumup etip koray da. Yo, tohı. O bir zat diýär, sulyk näme diýer? Bizimkiler şey diye, Da. ya bolýar ha mahtar oldu. Bizimkiler şey diye oynan ne diye, näme diye? Şey diýär, Şey- bizimkiler oynan. Ну это не победа, Вот, Таня, это всего лишь вторая. Это всего лишь красивая победа. Да, возможно. Ýöne dawa bolmady ýa, Ferhat. Dipçe durana. İki Bir giden daha Yo, var. sizin Oğlum. kadar. Yo, şu diýen dawa bolmasyn da. adaladın oğlanları da bir gerekte etde şul oğlan. Bolly. Münafik şeyde de. Elinden Yaşlılar çıkmasmadan. okudan. Yok, Yaşlılar. Yo, çıkarma. Gel aylan gel. Ha, bollu bollu. Çıkarma. Çıkarma, ne diýerler? Tabii itlecek bolup durdun la. Atak. Bar. Çiğ poldu, kim utdu? Nikto ne? Barabar gezipýär. O ne Bar. bollu. Biz birinci tuttuk birinci şerti. Şonun için biz de bir. Denge öyle bular ya. Devam edelim dostlar. Üçüncü şertimizde nähili kıyınçılıklı şert tayinler kadı dostumuz. Görelim. Şu ýerde hemme sertleme täze. Uçuş we gonma synagy. Gatnaşyjy bulguryň içindäki bankany uçurup, başga bulgury konurmaly. Geçen kıtanla yadyňyzda bolsa, Goç Muradyň geregine çüpdi-de şu çiğsirilýän ýantyň. Üflemeli. Üflemeli ýerde aray. Şonda Goç Murad baş aýlanyp ýykyldy. Bizim skor çağırdık, şey atmayan ettik gepleşik. Ben Sen zestat bu. näli şu dem bilen ara? F6 sluç çağıratan. Dur aydır işte. F6 sluç çağıratan. Indi şunu üfleyen, Aha. üfleýände çykýanny görkezmek der olmaýa. Gorkoday bolýan. Ayt näde üfleýärmi? Ya bolýar, şunu görkezmeýän, adalatly bolar. Biz birinji başlaýar. Ýöne şu üfleýände çykmaly, bärik ýerme, tapag ýok. Eýle ýersin, beýle ýersin. Dursun hemen girmem. Şunu arkayn maýyňyza göre sepet. Ya ye sana bu taku pajot içine girmen. Bolonok. Diňe girmeli. Basa sağına şeýle tapag diýär. Şertimiz kyn. Bizden birinji başlaýar, ol hafta kyn. Sen edýän hemme zadyň bularam häzir öwrenir. Bolya. Şoň üçin öwretjek bolmaly. Onu da Nerede ya yani? spinoytnym stano. Bak bolonok. Yerme. Yo bular bize. Bularam duruzmaýa aýtdym aýany. Ha, şeýle. Zalip etdim. Ya Ondan promoçylygyň tutak ýalňyşlygy. Смотри, смотри, когда будешь делать, крепко держи, билямы. Ага. Ты пока покажи, как надо делать. Сначала ты это сделай, потом говори. Bollu. Suat näýlegem bolsa bizim nastroýanymy goýýarym bir hili Süleymanjan agyr. Yok o bir. Çok olup çyn Serial olanlar, ha. rahat oynayar. Avvalı. Yok o eýen basmaýlan oturýar. Ya переживали, да Aytma. Onu aytma. Slabı starana aytma. La izi taraftan görkezme. La ha. Aytma. İçinde bak. Time. Do re mi fa sol la. Time Bolly. dele. Bolly biz başlaýar. Bu zatlar oýna. Hemme zat. Çındır. Oo! Korkuzun ay bilmeýänsin öýde. Oo, çyndyr. Syna Çyn hemme zat. 3, Da. 2, Sirene var. Gör. Aha. Oo, sen alma, sen al, men al. Men almam. Oh, men al bilemo. Aha, bol. Davay. Dinleme. Ne misin? Terminator mı? Van Damme mı? Bravo. Muni? Van Nidam. Bu da 14 sekund. Bunlar yaman draş geliyor. Bravo. Dihane gerek kalar. Seret L'Oreal var Bariyer mı? gerek Ona bitti de üstünlük arzu edelim da. Bol. Tamam. Üstün arzu etmeyenler için var. Onu biz beýle aýlanmalymy? Ya dur versene. Dur versene bana. Sen dur ver yan kıyalak. Tapadı böyle durursun gelse. Görsünler diýäňmi? Näme etjek? Bu gapdan üflejek. Görsünler diýäňmi? Geç onda da bärik. Näme etjek? Ha, boldy. Şu taraf üflegen galýan eken. Araça, sakla ýakyna sakla üflep göräsen, ýoşurakdan gaty üflemäge gerek gel. 14 sekund ýa-da Doğru yaparsam bolýar. Ha? Bolan ha, elleme ama haçan teň ses ýöne, ýa-ni doğru aýtdym 11 sekund diýip. 11 sekund etjek. Wagtyň dursaň. Olar 14 etdi. 46-da. Ha, 14. Sen onu ne diýmek?
11 sekund sen etjekdiň. Taýinlenmek üçin özüň gelmek üçin zata gerekmi? Alada etme birazcık. Aha. Yok lan. Etmez da. Böyle. Bolly. Bir taýin. Şuň massa ýapmaý olanlar? Dedi işine gepine dedin sen? Wagt Gepine dedin? Prosto toya barmanlar olanlar. Şeylemi? Toymalı vali. Yer anna toya gowluk ýaz. Toya gowluk sagam toya Men burada okuýam. baranda da deňişli barsan gowda. Ýa-da bol. Men senkilik ona bilýän. Taýinmi? Gitti onu. Mehriban dostlar, hemmemiz bilýär, bu yer oýnal, bu yer hemme dat çynnakay. Gittik. Gowluk manjyk. Sıyla başlanja. 3, 2, Adamjan gayrat et. Yer. Şeytmen o! Lafırın sıkıdıktı! Üstü ayrımını atladı! 3 sekundda! Gürle! Gürle! Gürle nereden? Bereket hadi! Evet. Şu an dedim birinci tapar. Birinci nemeden sallık. Tarelkanı. Net! 3 секунды на это было. Men seyredip bet. Men gördüm sen şu an. Men içinde ne dedim desene? Elimden sallo. Çağalan seyredip dur diyenle. Değerli Elimden gayretle sallo. çağalan seyredip dur diyenle. Ne mi vurdu? Elinden sallına. Hava? Bulması da şeyle. Ben yine görmedim. Bulması şeyle. Ulan hiç sat kalmadı. Demirin son yan güçlülük de üfledi olayım. Hem de gitmeydi görüyor değil mi? Beyter onca ulugurlan prosto tükölün ki. Boy, bu. Öňüm genç. Kanunla var adam Yok arasında. oraya. Çağlarla oynadın nerem şul oyna? Yok o. Toşma. Eşitmem var. Yeter abi. Damarına kan. Ben yan başlamak haklıydım. Edip bolya ama asıllıydım. Hani hem de edip Yok bu oluyor. var ya çıkanda da alcıran yalı pol mandras çıkıp buraya. Ne? Aktör Ya sigara. o bize nasıl slablaydı? Ya çuğ. Oyun oynuyor, diyen oyun adam oynuyor. var. Bolya nesi etsin? Çuğ değil mi ya? Bir. Çuğ mu? Çuğ değil mi? Çuğ mu? İkisi karın beyler. İkisi. Dedi, golün alma, devam ediyor stempte. 2. Bir. O yöne Yeter. basan size değişiklik. Yeter. Onu 4-nji oyuna tomaşa edýär. Oğlanlar näme etmeli göreli? Gyzygyň saç synagy. Gatnaşyjy saçda yatan gapagy ýokary ýykynyp, onu bankaň içine düşürmeli. Synagy geçmek üçin 5 tany gapagy düşürmegi zerurdur. Muman, mena barlap görmedim. Ol bara hegen etme ameliyat şey pırlap edip gördün, barlap gördün mü? Edik gördüm. Sonra ýa-ni asanadan çykana toy ýok boldy. Aşkana aşkana. Ne Oho. bir şey böyle düşünme. Skavarotkan çepelle şey diýär göni. Görýän Öwe arkadan. Öwe. Ana ne çepleşik geldik. Birinci adını uya. Karşıdaşın. Ananay ananma diyem. Ananay ananma Görýän atmaýdan men istoryalarda. Kada şeyle alias. Yo, Yaz. ne seret. Aha. Sallım, Aha. elim bile alıp yine koyuyor. Koyuyor. Devam edýär. Yöne içindekiler kaçmalar. İçindekiler kaçsa da yeni täzeden başlamayan bolýar. Cemem 5 5 tane. tane. Bir minutun içinde kim çalatan kimçeye kim basın bolsa Yo şu birinin siz gurrunun etsene ama 5 saniye. Kıyın bırak. berekella. Şunu saklı. O. Seret indi şu taýda sen bir zat gödegine getirmeli. Abi içine öýde näçe 4 adam bolsa 4 sany yumurta çakýanda. Bu gedekden Näçe? özüne çakyp Aa. toplay bermeli bol. Adama bir yumurta mı? Yetýän. Yo yok lan bana minimum 4 tane gerek. Ben çağırdım. Öz üçin ne çağaları üçin. Ha, bu Öz üçin çakan o. Boldy? Başga soraň var näde? Ütke çykladym mı? Aýt ütke desňe Yok, ütke yok. bilýärmi? Allah banka ayırt bolem. Soň balkany olara Şu berä. kapakdan öwürüm eşeğe de elim. Näde? Bankan ayrı. Balkany aýypmy? Yer bolýar. Onda näme? Mehriban dostlar, tomuş edýän bolsaňyz, bätleşiňiz dowam edýär, hatamyz 2-1. Köp taşlaşmaň bizden az wagtda hatamyz nihip bolsa 3-1 bolar. Dogry dälmi? Täbi, bär oýnal, bir hemme zat şynnakay. Sıyla başlanja. Sen gör qarmadım diýme gep etmäni seredim. Näde etmeliň öwrülüň? Näde? Yok. Gerekirler. Yok, yok korkma. Näde yok korkma, yok kork. Yok korkma da. Hakiki öwürjek bolýan hegene. Yok korkma. O şoň ýaly ana.
Berekella bir tutdun. Berekella. Neme tutsak koy şonu. Yoqarraqdın. Berekella. Berekella da. Berekella da vaqt bad yani arkadaş. Berekella. Doğru dinleme hiç şey öldüm bol. Berekella bağışı. Berekella bağışı. Berekella. Tizesine musor ol. Al gayret. Men alıp berse. Tamam. Krasavчик. Naучи da texnik. Rekord dövdü bul. Ya neçe yıl. Sömem. Bir raporm et. İlne gelsip dura. Elgeç tuttu. Malo. Bir şey ver yattı. Yurda. Malo Çö çıkarmalım jon şoları. çıkar gitti etsin näkiler. Ne tiyetin size? Men şu bir hil bir dada samnivatsiya duradı. Aha. Şeysin. Kirjinlige diýen. Näme bu rejissor, oyun gurnaýançy rejissor Süleymanyň bilgeşin. Nemetdimi näme? Bir kuchna bilen bagly daglar. Men вообще bulatlar bilen daşo bratanya. TikTok umet. Näme bilen oynaşmaly. Oğlan niyenin var hocalukçu olmalı. Maşallah. Ana başa çıkmalı. Otayna Yigitler gurlap, müngdürlü günler otayna adip gurlap. yöne yer dilmän. Seretýän tehnikan gördüň ha? Gördüm, Bir hil gördüm. mun aýlap bar şeýle Ha, o şeyde. Yo eline dal bağlan Yer orada. adetini tutsak Olma var. ya zıllığına da. Ey Allah. Kaşalı eken. Ben seyret. Näme böyle Türkmençe sank komanding mara. Hawa? Ne yollaşım. Elletmedi. Siz eşden bağım. Elim alıp gördüm elletmedi. Süleymancan sen şutak geçen soň biz sana can köýürlük etdik. Bilýän sen şolar. Soň için geçirme Sen var, habarlam aýla. ýok. Ya elleme. Oynayas mı? On soň men sana Ha, ýene bir oyuncu. zat aýdaýyn. Dostluk utuşdan wajypdyr. Bay. Yok o bu zaten muğacım. Oyunda atağım zileme sapranağım. Fanete minus. Ulan takbir Saýyn moluk. 34 ettim den men. Hawa. 26 kalım. Hawa. Siz 33 etmeli. Hawa. Evet, 35 etmen bular. Biz jelatinini 10 sekunddan etmeli. Jelatin. Olanlar, suratlar oyundan. Anton, hemme da çynlyky. Başlaly. Çındakı. Men sana ananyan. Sağ ol. Davay. Ben öldüm. Diyen kayda, kaçı glaslarda kırmaz da var. Glaslarda kroy. Dinleme. Davay biti. Angarik. Şölüngde dur da. Saýyn moluk. Davay. Dur. Elleme daha. Gop, malases. Takom tempi. Gider şey ya. Anto gerçi biraz maleyi zaten. Oh! Gittik. Oy! Aha! Tuttum! Davay. Davay. Oy! İnsan kıy! Davay, insan oy! Davay. Ya davay. Yerdeki normal yerdeki. Oo! İçinden çıktı. Davay. İçinden çıktı. Berekella. Burada takom tempi. Berekella. Zato ettik. Zato ettik. Yutar çıkarıp dur. Sarıgam çıkarıp Bratan durdun. ben sana aýdaýyn. Şu skоворodka ömrümden birinji safar tutup görýän bratan. Yo, hakikat. Bir fedatkar bolduk. Dostlar görýärden Oo, çıkar. Privukay. Pazarstı. Elinde bir de can köýürlük. Bilen can koyuyor. Görmedin mi? Siz gelmediniz. Ya, o yüzden Anto, ay ne bizim can bölecek koyuyor olup hemme de ettim Yaman sen. can Ben şu koyuyor. canım koydurup oturuyorum. Ey men döktü da. Ine hakik tutup. Yo, kovuyorum taptı. Men nenem kovutti. Ha başta bir hili uğur. Bir ne bilen ancak kollum. Ben bir yıl nakar bisirli yani aletçek. Getirler. Sen zaman Gerek. Bu skavrot kadını yani Yok, onun içine de oturuyor. biz devam ediyor. Men yan aydandır. Sözümü duranlar kafamı 3 vur. Daşlaşman dedim kafamdan dur ya dedim. Kafam dur 3 vurda dur. Hudağa şükür. Häzir mehip bolsa 4 bir bolýar. Ýöne onun üçin näme diýär? 5-nji şert görýär. Dinleýän üçin köp Sonuna sağ olun. gelemezde de biz de utup olmamız. Ýygyp bolsa görelim. 5-nji oyun. Çüýşe düýbi synary. Gatnaşyjy oyun kartyny pitikläp, markeri çüýşäň düýbüne düşürmeli. Biz başlayat, yok biz devam ediyat. Şu gedek biz utmaly, utulsa onda yani utmaly. Yani bu oyun der. Hemme zat Çındır. çındır. Yo aşıp kovalan ha. Yok, o aşipka olan. Aşipka der, doğru. Karas. Yok. Ne alıp verip bilem o ha? Давай сначала Düzle. одну сделаем. Ova.
Aha, o diňe birine. Aha, ol öyle ya, devam. Kırada normal kaç. Aa, tere doğrulan o. Topu doğrulan. Yok, suyuşup doğrulan o. Aha. Başta gördün mü? Hani bol. Çiş akarat ne diyor ya Anton? Yo. Orta ara koyacak bol O sağda. ana. Хороший игра. Sen var aşağıdan duruyor mu? Ne mi? Oynarsın. Aha. Bunun için köpürak yumurt kıymadı. Skavarok tutup koymadı Seret- adam markırın çok görünenler Var. lan. Doğru değilsin ya. Sen Kim bu aşağı adam? vuruyan bir kili. Gerekirler. Bol. Parça ojnik oldu mu? O gayran çekti bu. Aha. Bol onu burada. Boldur ya sen. Tamam. Biraz tüşür dursana tüşürsene. Aha boldu devam. Dur. Çötü fülçü bile kıyınrak. Girene mi Gir ya. Yani oynak oldu. А если вы сейчас, например, из 2 одну сделали. Ya Нет, nişta. не считается. Хасапта. Оля, ребята, удачи вам. Да. Ne çuvat gerek var? Ayda. Karaşılyanlar. Hiç şeyle mi vakti? Bu bizi oynağa oturdu yani. Bitikläwem gör. Kapat desket. Ya men sizde ala. Anı. Sebebi bu yer oynayan, bu yer hem de çınna kay. Gittik. Qaras diýdi. Süleyman. Men kömek ediler. Ne? Süleyman. Hiç edin neme. Yüzlerine. Hakka toldun mu? Başta. Bana maşak. Bir şey söyle. Gülü deri al. Elim, göremem. Bolli, dondu. Evet. Katvo. Gerekir. Koysana. Çüşen kitlemeler qartay. Çok Sarayda ince. vakit. Yok, o durası gelen ha. Dur ya. Başta. Yan doğru öyle çek. Gelin cer o. Yan bu. Şota koy. Bol. Ay bol bak içine girmem. Böyle derler. Bol. Yan ödün açık. Beni ödün açık. Aha. İşim olmadı. Qattırada diýdim ha. Yok, qattırada. O girse bolýan näler? Yo. Bolano. Ödün açık. Yan kovdu. Şeyle kovla. Ya kovu ne eyle girdi. Yani çındanam qapağına dursa bassasak. Hani? O gravitatsiya o. Eyle kovken. Şov. Näme de bolsa. Ýa kynara gat ýok, kafamyz 3 burada dur. Bolmajak zat diýer lekin bol. Ýani 2 dak dagy. Ujuna şey dur. Durdu da şey, o gitmedi. Eyvah, hatap derler. Ýöne. Это потому что вот это тонкое. Если бы вот так она так упала бы, она бы зашла 100%. Ne bolly? Bir kedim dostuk bolly, näme üçin beýle boldy? Hiçim oňarmatmy. Oňurmady. Şert. Birji ýedek 5 sertten ýöne gowa. Gowul gaýta indikimiz üçin bir edip görkezler ýara. Men o qapak qıllı çekindim bolýan malaçy rebata. Bolly. Onda näme? Kafamy jemi 3 vardyr. Etip botaýar, jemi şert görýär. Yani ne açtığını yani neme var? Indi final final. Cemleyiz oyun. Indi şu 5 oyun oynadyňy da siz. 2 utuk razınça verdi. Ha, Demek sen indiki oyunu 10 sekund geç başlayan. Ve kim Adna şol времени. oyunu ussa, Ha, o. şolum hakiki oyunların yeňisi bolýar. Не считается предыдущие заслуги. Ha şeyde mi? Обнуляется. Yengillik. Штопор siz başlayanız. Нет, Yok, одновременно. Bile. Одновременно начинается, да. Hadi oyunu göreli, onda hemme da düşünüp bolýar. Görmek oynuyor. Görüm. Hemme da düşünüp bolýar. Finar, çüşü we plastik. Gatnaşyjylar basyrgyçlary barmak bilen pitikläp, bulgurlaň içine düşürmeli. 1 minutyň dowamynda kimiň basyrgyçlary bulguryň içine köp bolsa, şol ýeňiş gadanar. Kaçırsan adam ölüm gane. Däde geç öwrün şeýerine. Dur, doğru. Yönü var ha. Tapa diyor. Şu an. Toğu 10 sekund geç başlayar ha. Aha. Şu hiç ili tapav deden. Tapa eden. Mesela Täbi öwrün ya gaýta ilki. ay öwrün. Ben almyslamdan öwrün herhalde. Ay ýangyşmadan şoň üçin. Ne? Olan. Yerimiz nire? Tapa diyor. Tapawdy diňe şunna.
Söz hanını son. Yok, men şu taydan edeyin, şu Tapa, taydan. yok. Şu taydan. Mayına göre Yok, salar. man yerde durmalı. Yok, man yerde durmalı. Yerde durmalı, orada. Atragat ben meni etmeli. Bolya olanlar, cemleyici final oyunu. Sizden yekice zat kayıs ediyat. Kim ustada show edip. Kim metin sal uçuk korkulayın da. Kimmitini? Birinin urun esere Eyle. Herge de şey Şu diyelim. taktika zeyneme oyunun başında Bir de der yumuşak ya. ağa uttu. Ya pes bel oğlandı. Biz pes bel. Ay koysan. Yok, edip Süleyman görmedik Petbelli karında dener. uğurlar. Ne vardır, birden salmadan. Olan da orada. Bolya. Ay biz bir yerine salarsa nesip olsun. Nasip olsa inşallah. Ananna. Yalan. Şunu şu haftalı geçecek koydum var ya. Geçir isteyen. Bir de içe taraftan boyaş var. Şimdi beyaz oyun oynadınız. Niye geçirdiniz? Yok, bu beyaz olur. Öyle rahat. Olanlar beyaz oyun oynadınız. Şu sıralar ölçüp başlayan yer var. Şunu ben başına deyip, senin sonuna deyip öldünüz başlap der. İkinci böyle oyunu Anton Aysın yani. Ava. İ neme bilen, fint bilen, bir jest bilen, vat bilen. Bu mu? Böyle. 1, 2, 3. Bakın bu da oyunlar. Emme da çındlak kayıt. Şimdi basa biliyor. Kayıtı da Luşan gibi Gittik. Yürün. Tayar olun. Sayıda başlangıç. Parmak, razminka. Ben 10 sekund karasyan. 10 balon. Ben sana bassa diyen. Davay. Timerlık terek bu ne ve diyen gör. Oraya mı hayal ediyor oraya? Aha, geç. 10 sanmalı. Atılım Atılım değil. değil. Hiç. Timer. Kara tarafı. Bassa. Gerekir de bol. Yakına düşsen hemen. Bol. Yakına. Toku bol. Ucura. Ucun kaldı. Ucura. Oğlum şu bak böyle kara. Onu vur falan. Kara öldüm kavurmalı. Davay. Kara öldüm kavurmalı. Deyin ok, deyin. Bol. Bol. Galiya toku. Aha. Bol. Yeke zefini. Bir gece bir yer düşürdün ama muhtiyat mı kalktı? Kurna bak geliyor. Ne mi? Mayın. Anton sen şunu bıraksana sen. İndik kadar. Mayın sağlar. Fağla. Bolun ha o. Bol ya buraya bol. Dedecan. Anton tabii. Bol. Bu bir şey yapmalı. Her ser hilo. Dedecan. Farklı şey yapıyorlar. Bırak o. Ona engel. У него летать. Görelim ne mi? Йону, братаня, знаешь, почему они выиграли? Ага. 10 секунд лишним vakit bağdı bular. Yok. Ben 10 ne sekund hiç atarmadı. Ne için mümkünçülük var la? 10 sekund Oynadı, yani oynadı. işte salmadı mı? Hiç atarmadı. Yok öyle var. Yani ha. men lишний 10 Yo, sekund ilk berde- попытка болорdu. Berde men öktölüğüm ya sen öktö değerli de. Antoncan. Utuşayçı be utuş. Ne mi gurulsun, ne mi deysen bolca iş bollu dost. Yo. Ne sen bilen ne etmeli? Mena beğenen. Seret tutan yığnalı 3 be oturan yığna ya da ha. Ondan ne etmeli näçe? Yo bilyen ne? Bilen. Zritiller bilen. Oğlanlar näme? Şu men näme. Hem de düşünükli oyun başlamak hem de ben düşünýärdim, bilýärdim. Allah'dan dilek etýärdim. Dilek et valaydan Allah'dan yok da. Yani kutlayan hani olara öýlerine bir jomartlyk, öýler güýç tapmady, kutlamaly bizi. Ýöne men seni kutlayan. Ben şunun gepleşigimden yeňijesi. Şu var. Yo, Dur onda men näme diýerdim? Näme diýärdim? Mesele yok. Dine balaya dedi. Can kör. Bratanya, Yürekden Tağda- dostum. yo benim her safar. Bir de buyur ya Stogun. Anton. Borlu. Yo men şu Anton var. demedin şun elektrik diýdin, moýşy Aa, diýdin. sen diýdin ha. Sen iyisi diýen. Başını başlar ben. Gepleşip dur. Başını başlar ben. Ketiştir şu men diýen. Daşını çıkarırdın. Ne şey Yo men yaptın? şu var. Çınmaydı yağıyla. Oturuyorsun şu var. Özüm utanma. Söyleme. Çınmaydı ya. Bolyadır. Berle diýen şun. Yok. Uçuşlar Şerme mı? adayman. Ya oyun mu olmuyor? Şu şey dersen. Ona Kıynamadın. top. Şöyle gibi ben diýen ben şo diýapay. Öňüm hiç de ütgemeýän. Ne? Allah can. Bastar. Ne? Tokamçlarda imena naših Düşündür de, düşündür. Yo, açın näme üçin iki Düşündürüp şans çazaşu. Şu yerde atlar dur. Imena naših звёзд, tam pevci, ведущий, showman. Kardeşlemedin de. Kardeşlemedin. O Senin badem zaten. Benim yok. yok. Reyhan ne bilem. Yok. Kim var? Yani ben bilem o. Berde же oğlanlar yazdı. Здесь имена
А здесь ласковые слова. Ты говоришь, övüli, ты красавчик, ты молодец, удачи, Yana kavычkada. Mene beyle döydü ama. Сначала выбираем имена. Ne dostuna derim mi? Şu diye ten yapıyorum o zaman. Ine bir ýerege dost diýip görünümden iň soňunda şey tirip ine. O agul Birinci sözlerini adar- ýazdyrmak üçin Kim? bilýär. Şu sorağa Mergen Anna Muhammedov. sperma Mayna bolýar onda. Как ты? Mergen ağola näýli? Ağamcan. Aha. Eşçe men zulanyam derler bu. Süleyman ettirdi şuna. O. Süleyman utu ettirdi şunu. İyi nok ne? Rядом нормально? Ha, o- Halipa bilen. Bijaňdan Ne bu? Hoca как говорит Керим Халли, Сановач. Yo, insan postu mu Instagram'da? Instagram'da son kubat. Ne post bolaysa yok maşın yanmadı. Tam most qıynanlar yan zat bolsun. Ne üçin kän edýäňe erbet sap sürjek bolýar. Yok, oğlak çurcak oluyor. Onda göre eski ben. Ya aktör içinde oğlak bağ var. Yok, sikredayda tawda. Yani hem için в этом стакане дыңа екі жақағы бар. Yankıda da yekede var. O haber. Sıfatın, buğuşun, Başını izin. sıfatın, başın, Allah. buğuşun ili başın. Başın, Kör başın. vapşe ne mi? Sıfatın başını Bilen izin. okuna. Ya bilmete de yak. Значит, Ты красавец. Bukvalde. sıfatın это внешность. Да. И он вот Başını это. izin. Это değil yani, tabii aydılma. Türkmen söz diyen yalat. Aytma. Это типа наоборот. Da. Da. Вообще наоборот. Sen inni kaydamada ulanıp Я bilýän. русском, на русском как это? На русском как это будет? Ты не красивый. Ağamcan, Sıfatın başın. ağamcan men şu vat yazýan şonu, ýöne men mani вообще bilemem. Eşçe. Короче, sıfatın başın itin. Lоб пускай скушай трот толя. He. Turma. Yöne yatta diýär dostlar. Halipajan aýyplaş mamur gepleşik şert. Ne hipotezem gelerdiň etdim arna ýöneşdi başga atdan badyň görüp edip diňe halipan aşy. Nereye siz gelengizde Evet. bilece utor seni boğaç Ya, belaya. Yine de yazmalı sözler ama Yok. yine barak. Iň abi tarapy gepleşimi geçen tanymda da meren halipa ýazyldy. Şey- Şade godi ýazdy şonda gepleşik. Mergen. Ana Näme post- postunu näme? son postuna näme? Yok şu screen ekran edämelin. O da zapis video. Yok kadar edersin. Neme screenshot edik koyar sen. Yok zapis video şu näme mira gidiyor. Aha mekanatı. Son O olup durur. Yanınıza koyuldu. Özüne çekmeli bile. Yok meren abi bellemen bolýar. Yekece komentari var. İngerbet Yok. yeri yekece Feret, komentari. esi u njegov pastom ne için bellilecek. Tak tak düşünüklü. Yok adam, nip on sahaf. Yok yeko değil. Tam Maksat zaten. ya. O mergen. Meren abi bellemen bolýar. Ne için? Tak Sam tak. sahaftyrskyjy. Yo bara şon hadi var değil mi? No most ol. Yok, Näme çeker? Yo diyecek. Yo, yo, Ya çuğdu ya çuğdu. Eti bratanya. Çuğdu ya. Yo adam bellemeli. O Yok şey mekan yaptı yok. var. Mekan yok. Gitme kar. Yok hatta bir yer var. Ja, den уже Чуды. придумываешь условия. Ne to Konku tam? postiydi. Öyle çekme ya. Yok konku postiydi. Postiydi ya. Ha Sen oyuncu. bellemeli, izahat etmeli değil Ey mi? kim kim başta? yo. Yok. Men oyunun kılık doğrultusul. Oyunun kurup adam bellemeli. Ne? Kime Bir koyunur görümcünü bellenen nur. Yo, Kim bolli. Belli de yaz. Indi neme, napиши мне Kim правильно. özünü çekti şu oluyor ya sen neden yatsın. Yok men yazırmayın koğunç mele. Ne için ben halipa men yazdım. Yo, men yap bilemakta. Onu men Bulur yapsın da birine yaratımız gelen o. Yo, yo, во-первых, Böyle bak bir abi. hayır, hayır. Ya, hayır, Başka başka çocuğu diye. Aha. Sağıftırsı o yok. Ben nasıl hoş o kapı. Saftırsky. Bada kim bu maksat aklı? Yok çuğdu şu var. Çuğdu. o. Gol ya. Sıpattın çoğdu. Normal Zaten mesela. eşya. Beydik gör yani ediyen yok. Mergen ağam gördün men yadamak. Evet. Halipa adamdır. gitme beni. Bu Telefon adamdır. menki del. Men- At menki del. Yok, Galçka men menki gördü del. del. Gördü. Galçka lan sen? Galçka Yok, var. galçka. Galçka menni galçka yok. Uğrattın mı? Indi uğradayın mı? Uğrat. Yöne men razı del. Ne mi? Yok, Yok, bak, bak ben şunu bak. Yo, bak. Uğrattın, gördün de kim uğradın mı? Gördün mü değil mi? Yadan kim gördün? Men poşur, kimim ne var ataydı? O men poşur. Ya ya onu söylüyordunuz görün. Bu da atlar oyun Ha var. yöne. Hem de at şimdi kayıt. Öğütmen. Şimdi kayıt öğütmen. Ya bunlar oyun ne? Bir de. Yer оля да, көп sağ olun. Очень было интересно играть с вами. Очень было интересно выиграть вас. Это очень настраивает на хорошее. Dığı diyemeyiz o.
Bize de Men ýa var. Bir utmanı gowurdy. Gitmesin basynda Bizde biri pakka. iki tane ayrılmaz dost, o şulkysyn çağırsa qırykly bolarmy kanay bir-birini sylan bolup, zat eden bolup diýen bolýan. Bular dilinde şowolly. Emma hereketde Süleymanjan başga da adetdi. Şoň üçin mene gitmesin utanım üçün utanmır o Ne utanma? Yo, seret Oyunna kimi tinama? Atam Yo, diýen dinle. Süleyman utta. Şüphe što men uttum. Ola şo, men şu bakma yapmadığa bu etmesin. Ara bolon okla. Bizim dige dostlar çağırýarlar. Sertleştirecek bolýar bolanok. Ýene bolýar dost. Şu an Kerim bilen izbiter çağıramazdyk, aşa başgalar. Yok Kerim hali bilen mäç çağıramyzda hat bolar. Vapşe. Edin amali ölen Gyzyl Ulumkiýal olara da perçat vermeli. Ne hit bodo, elit bermeli. Yer bolýar köp sağ inni kiçicik zamçanajyklaryň var bolsa, köpürak uwurtlaryňyz var bolsa, birlikleriniz var bolsa ýesim mojna. Yok. Menne babur belli. Aha. Az düşürýär. Az. Konkurslar ad. Как это азы? Час мы играли. Ne sorum no? Yo, bärde wagt çalyp geçýär. No. Gitmişler 40 minutlar. Şertleriniz hem az. Onun asıl diýär. Näçe bilen näçe an? Asıl. Aslında az bolsun, ud bolsun edýär olanlar. Oyunun spesi. Yo, başga bellik. Yo, goranmaçylyk ýerine. Aty uly işler bir görüňdi, ansatyarjak ýöne. İçinde bolanda bilir. Yine bir zam içer. 20 oğlan iş şavatıyor. 20 oğlan iş şavatıyor. Aha. Naharım berayım aleyk. Nahar yok. Ana bu da yanka bar. Ta goýdy. Naharjygy Meryem hareket berdi. Hareket çykan toýga gül berim. Nahar ýeden gelýär diýip berer ne diýip basa. Ona näme? Olanlar bizde ýene bir ýerek sag bolsun, niýe janyňyz sag bolsun, geldiňiz, bäkleşdiňiz. Zryçylar, tomaşaçylar üçin hem gyzykly bolanlar diýip umyt edýäs we biz siz bilen inni nazemse azatlyk hoşlaşýar. Menem ýene bu edek üstüngarda ödetim gelýär. Köýne mektep diýdilen bu syýladyň formatynda şan näme de bolsa türkmen rap sunugatyny töleme revolýusiýadan oglanlar daty töleme öz döwrüne diýip ýöner diýmek Antona da sana da degişli. Haýsyr bol 2004 diýip o näçinji ýyllar bolsun öz döwrüniň dinleýijileri näçinji ýyllar bolsa da dinledi bilýän ustad bir sana waş saran ýomok kan tapawdy ýok bir öz döwre wagtlar rap diýär. Şu rap sunugatyny arkayn her kimden raýda ýaşar tütünden biri sesiniz şoň üçin hem ýöňiň ýollaşdygyňyz eýle kolonlara da özüňiz bilýäňiz. Şoň üçin mundan beýle üstün gardy goýdýar. Kalplarymyzda hujulanýan, motivasiýa berýän aýdymlaryňyz sany köp bolsun. Köp sag bolun. Ýöne köne mektep diýden gatly bor. Bol. Sizem onu bir ýalap käwat aýdym çykyrsaňyz gaty görmäň. Mene ekran tomaşaçylar şey diýe bizimkiler oýnanla diýip şular ýaly düşünçeler gol közler. Şoň üçin biz siz bilen häzirçe hoşlaşýar we öz aramyzdaky soňky şerti berjaýe Anton Soprano 40 gedek ajmany diýär. Şurun meni öz telefonlarymyz. Ýere orada dostlar. Olak wagtda dini hip bolsa Inni Oluy wagtda gerçek. Hatta da elini şey Şeylem meni wagtda. Sana sağ bolsun, öýjoklarymyz awat bolsun. Iň gobardy olar biziň bilen wagtyny diýden hoş geçirýär. Umyt edýär. Öweldirdi, Sopranoman, Espeter Gonç mele her pursat gymmatly şygar bilenem. Siziň gymmatly pursatlaryňyzy eletde ýazgy edýän Ad Production. YouTube'a girýär, jaňjaga basýar. Biziň bilen iň bir gyzykly, duýguly, gymmatly pursatlary biziň bilen geçirýär. Hoş sağ bolun. Sağ olun.